Bilim, ähli ösüşlerimizden, bagtiyarlığımızdan we awadançylygymyzyň bünyady. Beýik geçmişimizden we geleceğimizden röwşen ýollar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Iqbal bize ak gelecek bagşetdi. Kalbimize vatan mehrin nakşetti. Arkada vesiyeti, dillerde sena, T'de okucayi, acayip bina. Senagatçy bolmak döwrüň ruhunda, telekeçi bolmak ýaşyk nurunda. Görneneňsi bagyt, buýsançy porsat, jan watanym diýip urýanlar borsat. Ösüşlüň ýurduna, diyar acayip. Ilımlar ýurduna, ganatlar ýaýyp. Arkada sevdadi, bilen başlar bil, vatanım dayancı, talip yaşlar bil. Telekeçilik işin kämilligine, hususy pudugyň tämizligine. Güllesin senagat ösüşler bilen. Bilimler beýgelsin açışlar bilen. Okap arka dağın eserlerini, öwrenip gudratly kitaplaryny, Yürülge öwürüp her bir aydınny, döretýär, wagty döwrüň aydınny. Ösya senagat, telekeçilik işi Türkmenistan. Ösüşlerin mekanı, Ak yolunda arkada lisedarım çulu saçyan Roşluğa yalkınmayı arkadan izler siz bilen. Ösüşlerin mekanı Türkmenistan. Türkmenistan, idi vatan, öňe barýar, arkada bilen. Türkmenistan, öňe barýar, arkadaly, serdar bilen. Halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň döredilmeginiň ýurdumyzda telekeçilik, işewirlik işini ösdürmekde hemde onu hassa kämilleşdirmekde uly ähmiýeti eýedigini aýratyn bellemek seýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz. I would like to especially emphasize that the establishment of the International University of Industrialists and Entrepreneurs plays a great role in developing entrepreneurship and business in our country, as well as in their further improving. The national leader of the Turkmen people, our hero Arkada. Milli liderimizin bilinç baýgasy Ýaşlar döretýärler gorýar hezi watany Belent parlar, bir kararlık baydağı Türkmenistan. Alımların mekanı, arkadan izler siz bilen. Ösüşlerin mekanı Türkmenistan. Türkmenistan, idi vatan, öňe barýar, arkada bilen. Türkmenistan, öňe barýar, arkadaly, serdar bilen. Paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň dabaraly açylmagy ýurdumyzyň bilim urgamynyň dünýä derejesinde hatda ösdirilýändigine aýdyn şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. The grand opening of the International University of Industrialists and Entrepreneurs in our capital city, Ashgabat, clearly testifies to the further advancement of our country's education system on a global level.
the President of the Turkmenistan, Serdar Berdimuhamedov. Türkmenistan